geplemendir. Salamu aleyküm hormatly vatandaşlar. Şu gün 14 yanvar hepden 5. günü siz Türkmen halkı devleti kanalına. Hoş geldiniz hormatly vatandaşlar. Yine hazır biz aeroportdaki bizim vatandaşımız bilen gurrun edýär. Yine bizim vatandaşımız düğün şu gün samolyotlar bolupdyr, şoňa gitjek bolup barypdyr ve şu ýagdaýlary bize düşündürýär. Ya şuly. Kyn görmen bize bir düşündürýär. Şol aeroportda Türkmenler barmy ya ýokmy? Ya siz bilen ýokmy? Sizi kapıdan goýuran oklarmy? Men video bilen gülüşdüm. Şoňa häzir jogabyny eşitler. Bütün millet yiyip var ya. Tuğulma. Yöne dine Türkmenler goýaran ok. Näçe Türkmenler goýaran ok? Aeroportda. Türkmenler var ha. Yani konsul dosyası ya. Nime vermedi ya. Orası vermedi. 3 man gitti ya var ha. Ha. Yok konsolosu ruhsat. Aha. Hawa. Şu şey diye. Men düşündürýän vatandaşlarymyza ýalňyja bir şo ýerdäki serketde duran adamlar hökümetdäki kanuna laýykda gitmeýän sözler var. Men alanlaşmaly bolýan. Men ýat ýokdy. Yok, elbette. Siz kanunlar bozmaly. Egerde ýok diýen bolsalar, onu şo ýerde aeroportun ýanyna agdyna salmasalar durmaly, ýöne durmaly bilen kanun bolan boldy. İçine girmek hökmanlar sebäbi içine girmek bolan. Hormatly vatandaşlar, biz ine şol ýaşlymyz bilen, bizim Türkmen grazdany bilen eýýem bir sagada ola gülüşip otyrys. Şo ýerde gapa var, giýjek bolanlar şunu goýbermeýärler. Esasy bakanada Türkmenistanyň generalny konsullugyny adamlary şo ýere baryp aýdypdylar. Türkmen raýatlaryny goýbermeýän. Samolyotlar ýok, bilitler satyran ok. Türkmenistanyň prezident ýene de arlykçy boldy. Öz halkyna alla 3 tane samolyot iý berip, diňe öz tanışlaryny, diňe pulu gaýdan adamlary alýarlar. Hakyky şo ýerde Hasan we Yaraman ýadan adamlar wa 70'e goly adam şo ýerde oty gaýtjak bolup, şoları almady. Ine bize köp ýerlerden habar geldi. Ine videolar gelip başlady. Biz oty näde diýip, bize alan oklar diýip, yaramayan adamlar öýüne gaýtjak bolup. Türkmenistana baryp şo ýerde ya ölüp, ya şo ýerde çağlaryny görüp, ýani kyn ýagdaýda kömek aljak bolýan adamlara prezident kömek bermäne geçen öz garyndaşlaryndan kömek almady ýaly etdirýär. Kim ol? Gurbanguly Berdimuhammedow. Türkmenistanyň terroristi. Türkmenistanyň milli lideri däl. Türkmenistanyň gorkodagy we Türkmenistanyň terroristi. Şuraya vatandaşlarymyza aeroportda baryp kömek etmese, gaýtyp kanunlary berja edin, terroristlerden, ekstremistlerden tertap bolun diýip hukuk goýan organlary halka dönükdirse, kim bolýar? Özüňiz aýdyn. Ine şuraya adamlar kötünüp öýüne gaýtjak adamlar ekstremistimde, terroristimde. Şular hiç kaçan Türkmenistanyň prezidentine karşı söz diýip görenok. Bular öýüne gaýtjak bolýar. Şonuň üçin men düşünemok Berdimuhammedow. Siz bir turup aýna seýredin terrorist görecek bolsaňyz. Men size düşündürdüm. Kim terrorist? Biz tapdyk şonu kimdigini. Bir derek hukuk goýan gurulmalary, ýani halk geňeşiniň, hukuk geňeşiniň wekillerini bir derek wagtyny ýitirtmän. Siz özüňiz terrorist, siz özüňizi tutsak etmeli. Siz kelläňiz gidipdir, düşünäňiz okşadatdyr. Ine men Türkmen diline size düşünürýän şonu. Gatlyk ýagdaýda MHM işgärlerine, polis işgärlerine men tutsak edin, men Türkmenistanyň terroristi, men ýalňyza size, ýani dün size buyruk verdim, men tutsak edin diýip aýdym. Siz kelläňizi işlemedi, ine men çeýnap berýän. Size de. Bagşlaň, ýene bir soraw bar. Şo ýerde inni bilitler satylmaýan bolsa, sizi goýbermeýän bolsalar, ol adamlar näme saýlanýar gitjek adamlar? Ýani
Dine tanışlarımı ya nägili siz konsulluğa cevap bermeýän bolsa. O 3 samolyot Türkmenistan prezidenti yaramayan adamlara iyi veren samolyotu kime bağışlanýar? Kime alqaçak bolýar? Yine şu yerdeki samolyotu minden adamlar diýär. Her bir ýatdan, ýani samolyotun ýarysy boş. Her bir ýatdan adam üýşür, ýani goýup gidipdirler. Bütün dünyada yine men uçup ýörüm, yine bak geldim Warşawa bak geldim. Yine ýakynda ýene bir ýere bak geldim. Yine şu ýerde Ukraina bak geldim. Samolyotlar hemme ýer doly, oturuşlar avtobusda ýaly goýulanok. Hemme ýerde bar. Bir ýöne esasy bolmaly zatlar vaksinasiýa bolmaly we maskan bolmaly. Bular şu ýerde de bir akmaklyk edip ýanky şu ýerde de adamlar oýnap pakazuhy edip adamlar çekmenýärler. Yine häzir bizi aeroportu göködüm häzir. Özüňiz göködüm, men aeroportu göködüm. Biz görelim. Yine aeroportu. Yine goýly adam. Yine şaýedim. Awa. Hemme beýleki halklary içine goýberýärler. Türkmenleri bildi bolmasa goýberen oklar. Sebebi konsul barıp aýtgaýdypdyr. Salman içine diýip. Yine Türkmen hökümeti terörizmi ya halk üçün canını veren, halk üçün işleyen, halk üçün işe alınan adamlar mı? Özümüz aydın. Bolyam, ya şöyle, men size sıyılka bastım, şuna basın, siz bizimle gelirsiniz, dinciniz alın, sonra yine buluşuruz, bolyam mı? Bolya, sağ olun. Hormatly vatandaşlar, yine şuraya Eyyem aeroporta 60 tane yaramayan adam barıptır. Eğer nesip bolsa bütün halkımız şöyle dökülýär. Bu aksiýa Türkmenistan'ın opozisiya tarafından geçirilen aksiýa. Bu aksiýa halkın gynanyp Türkmenistan'daki halka gollap, solidarny bolup, şolaryň öz dogun garnaşyny gollap, bularym çykyp ýollar aşak bolup öýüne aýtjak aksiýa. Ýani halkyň sosial maddi problemlaryny çözmek üçin halk çykýar. Muny Türkmenistan'da ertelik geçecek hareketler, ol opozisyon ya siyasi hareketler değil. Ol sosyal hareketler. Ol adamlar eyyem, kısılıp, azatlığı alınıp, hakları alınıp, mecbur ýagdaýda vilayetlerde yapılıp, bu vilayetten o vilayete geçecek bolsaň, beýleki döwletlere giden ýaly viza aldyryp, ýani viza hökmüni, spravka, attestat pullaryny aldyryp, paraxorluk ettirip bulary o tarafa beýlik vilayete geçer ýaly ediyorlar. Bu bir kanunçylyk Türkmenistan'ın prezidenti bilmeýändir öýleýär. Ya dünkü çıkışında biz näçe wagt boldy aýdyp geçdik. Hemme YouTube kanallarına aýtdylar. Bir minut. Dinleyen ya şunu. Aýdyrım. Asmayan gözü sırtı var asmana. Yeni bir gezek basın şoňa häzir men size täzeden urulaýyn. Bir minut. Bolýar. Bir minut. Bolýar. Timur, salamu aleyküm. Sizem bizim çıkışımıza geldiňiz. Bizim vatandaşlarımız bilen tanışyp bilersiniz. Bagşan sizem wagtyňyzy alın. Hormatly vatandaşlar, assalamu aleyküm. Timur, yine şuraya bulup geçen zatlara siz näme baka berýäňiz? Yine Türkmenistan prezidenti dün çıkış edip, yani dünýäli öňküsüň çıkış edip aýtdy, yine şuraya haklar bozulýar, Türkmenistan'ın konstitusiýasyny bozýarlar, teröristler, ekstremistler, berkedin granitsalary halky salman, bulun daşynakly hemmesi ekstremist, terörist, içinde de ekstremist, terörist var. Hukuk goýan gurumlar, siz berkileştirin, ine adamlar ölüpdir 24 saat, salla ölüpdir, köçede. Men eşitdim şonu. Menim Türkmenistan'a käy wagt gelýän, men başga planetada ýaşap ýörüm. Ýöne men käy wagt düşýän Türkmenistan'a da, ýani döwletine giýýän, käy wagt habarly bolýan, geraýyn urup men başga planeta uçup giden. Ýöne käy wagt geraýyn urmadyk wagtyn menem eşitýän Türkmenistan'a bolup geçýän zatlar.
Men yol boşluğu bolsam men vaktim yok. Men başka planetada yankı gelip diyor gitar çalıp men vaktim yok. Yönetici kanunlar berja edin deyip yankı kanunların konstitusiyanın arkasında gizlenip beyleki küsünüp gören halk. Öz haklarını alacak bolup duran halk. Bir kanunçuluğa karşı konstitusiyanın esasına kıymılacak bolan halka teröristler bilen ekstremistler diye. Yine şurada kim terörist? Halkı 16 yıldan beri terörizm etkileyen adam mı? Güdük kanunlar bolup ya da Türkmen halkı ahir 30 yıldan sonra diktatörlerden ya da yürütü yani öz kanunlarını berja etjek bolup Türkmenistan'ın konstitusiyasına hormat koyup şonu işletjek bolup vilayetlerin arasında yollar aşak bolan adamlar mı? Şunu ne edýär? Pikirini aýtsaňyz. Pikirim aýtsam, pikirim men ütgän ýok. Gurbanoğlu Berdimuhamedov dünýäniňki çykyş Watan Habar adına çykyşlaryny men seretdim we harby tematikasyny seretdim, analiz etdim. Soň belki gulluklara näme berdi? Olary seretdik. Ýene şo aýtýan gepleri hemmesi yalan, absurd, etýän işleri özü näme etýän bilenok fäzinde ol halka arasda halkymız var. Arasda yurdumuz var. Olsa şo özüni gorajak bolup şörde bir bizim fikrimizçe psikologlar aýtdy şo bir bileňiz bir gapana düşen çynýanak bolup ýa-bir gapana düşen körmüş ýany belek ugap ýandaklarına, ýalaklarına iň soňky sözlerini aýtýan ýanak howa şeýle bolup bize bir naýynjan bolup bir şuna bolup bize gözümde göründü aba. Sag bolun. Sağ olun, köp. Hormatly vatandaşlar. Ene siz 10 küsünläki geçen Vatan programmasyny gördüňiz. Şu ýerde Türkmenistanyň prezidenti hopsuzlyk genişliğine geçirdi Türkmenistan. O ne yapmış belli? İnne o arkadan diýmän. Hormatlanmayan gahrman däl, gorkoklar diýin. Sebebi ol doğrudan halktan gorkup halka karşı bütün hopsuzlyk genişliğini çağırıp halka karşı görkezmeler berdi. Lütfen dime dekabr bilen yanwarın aýynyň içinde bir 5 eder geçirdi halk hopsuzlyk genişliğini. Türkmenistan'ın hopsuzlyk genişliğini gorkup ýylla 3-4 kedek ya 2 kedek geçirilýän zady diňe bir aýa alman ýa-ki ýa 4-5 kedek geçirdi. Ola Görgülü Amanow halk Türkmenistan hopsuzlyk genişliğiniň sekretary giýje uýurlapdyr. Meclisten MHM'den polisden prokuraturadan ýa-ki kabinet ministra näme etjegini bilen ok tebebi şunu halk diňlär. Başla. Yine aeroportun bizim Fransa'dan abi bu ne? Selam aleyküm. Sen arasana o arkadaşı, sen şeyini yollasın. Televizyon açtı bak. Yine aeroporttan reportaj gidip dur. Ne bizim vatandaşlarımızı aeroporta koyuyoruz o. Aynen. Sabahtan beri uğraşıyorlar. Bu şey de var. Çifte dışarı çık falan dedi. Biz outside please. Bilet yok. Outside. Sana ait da mı? Ne yapacak bizim vatandaşlarımızı Türkmenistan'ın Kalktı ne kadar ne yapmadın mı? Kalktı. O da Türkçe mi o? Türkçe mi? Hava Türkçe. Your name Tiki? O zaman biz No, я Руси могу по-русски говорить. Yani benim bile konuşmamda açtım ben de herhalde Türkmence görüntülü konuşacaklar. Televizyon gibi bir şey açtım. Türkçe konuş biliyorsun. Türkçe biliyorum. Konuşuyor. I know English. Türkçe konuşsa da mı? Biliyorum ben. Ben İbrahim ben biliyorum. Bilet yok. Hanım. Merhaba. Bu size anladım. Şu an biri mi var ekranda? Ha? Ya siz şu an ne yapıyorsunuz? Anlamadım
Men sap gilliydi var. Nereye gideceksiniz? Men Türkmenistan'a gittim. Türkmenistan'da uçak yok ki bugün. Gördün mü beni? Ay yine uçak yok. Uçak yok. Okey. Sağ olun. Siz var ha yaşlı. Onu kıynap durmam. Men Günah yok. Gel Kıynap durmam sebebi. Yok. Uçaklar yok mu Türkmenistan'a? sen söyle sana. Gitsin ya. Uçaklar var mı Uçaklar Türkmenistan'a şu anda? Uçaklar var mı şu anda Türkmenistan'a? Yani Ne oldu? Ne oldu? Kesildi ya telefonu içindir ya interneti. Yine Melek- sevgili hürmetli vatandaşlar. Yollar açılmadı. Berdimuhamedov yollar açmıyor. O öz planı bilen yankı öz Serdar Çiburaşkan'ı prezident etçek olup halkı kısıp yankı öz yolu bilen yürüyor. Türkmenistan'ın halkı bilen hem işi yok. Türkmenistan'ın halkının edilişi bilen hem işi yok. Gayti bir düzgünçülük edip Türkmenistan'ın halkını mundan metre ağrıya kadar takip ediyor. Şu Türkiye'deki bizim yaramayan adamlarımız gününden dine köpelmek bilen adamlar öz-özünü bittiyen yara değil ol. Türkmenistan'ın prezidentine men düşündür yani. Ha bir minut. Dinle. Türk şimdi. Merhaba. Ha. Merhabalar. Merhaba. Yani olduğu zaman konsolosluğundan bir geliyor. Biz alıyoruz zaten ama anlatamıyorum beyefendi. Sabahtan beri bütün kapılardan çıkmaya çalışıyoruz. Biz de polis dışarı çıkarıyor ama ısrarla girmeye çalışıyor. Durumu izah edelim. İçinde bildikleri alıp olur mu? İçinde. Biz bildi alacak oluyor. Uçuş yok. Uçuş yok. Ha evet. Yok. Bol ya. Ya şunu onunla sen olur kıynap durma. Bollu. Başarı çıkıp koyalım beni. Bol ya daşar çıkayım. Yani daşar soğuk olsa var ha. Sen şu yerde ben sana telefonları verdim. Telefonlarda oğlanlar ben gülleş. Şolar zanat. Bol ya mı? Olur kıynama bollu. Olur öz işler ne diye. Olur da günah yok. Olur konsollar aydıptır. Olur da günah yok. Olur. Avo. Avo. Gördün mü beni? Daşar koltuğuma beni. Ha, şeyden. Evin yıkıyorum. Ne mi kirlen gideyim. Ne mi Yok. Şimdi sizin edilecek adınız yok. Şu günlükçe siz var ha. Öyümüze kaydın. Tanrı yarkasın bize informasyon vereniz için öz haklarınızı görüşeniz için siz kanun bozanız yok. Siz öye gidecek olup bardınız. Gördüğünüz uçuş yok. Bizim halkımıza düşündürdüğümüz uçuş yoktur. O bir kanun bozmak değil. Böyle mi? Tanrı yarkasının işleriniz için ediyen hizmetleriniz için Tanrı yarkasının halkı. Siz telefonda bolun men häzir size can ederler. Oğlanlara haýyş edin size kömek eder ýa-da bolýarmy? Telefonda bolun. Häzir size can ederler. Size can ederler häzir men aýdarym bolýarmy? Bir min. Telefonda bolun häzir aýdarym. Timur Hava. eşdiňizmi? Size bir soru bar. Siz soru jogap berýänçiňiz men telefonlary, oğlanlary iýip şu adama kömek edeyim. Timur, sizin pikirinizçe, yine şu yerde 12. yanvarda Türkmenistan prezidenti Hopsuzluk Kengeşini geçirdi. Şu yerde bir topor yani görkezmeler verdi, günlük diýip. Şu görkezmeler vardı aýtsaň, şu görkezmeler edil hakyky çözgütlermi ya ýöne bir kosmetический ýa-ni aýdylýan zatlarmy ýa-ni hiç hili problemany çözýän görkezmeler ya da problemany çözmeýän görkezmeler ya da şu görkezmeler düýünden ýalňyş diýip hasap edýän. Şonu bir düşünüp berdiňiz halka. Siz näme bolsa karagul bunlaky işlen adamlar.
Men şöyle analiz etdim, harvara şu näme berdi. Şu harvalara gitmesinde men şolary analiz etdim. Ol etken nämesi berdi illüziya säjinde ol harvalara aýtýa hawa şol nämede örüýde adam öldü, awariýa bolup şo tirkedere günäkar diýip o berde tirkedelen günäkar ýok. Säjinde ol biziň biziň harby gulugymyzdaky tehnikalar hemmesi köpüsi hemmesi o 90% Orfetden gelen önkü nämeler şolar. Hafta ulaglary var. Olaryň indi nämesi geçti. O wagty boldy. Olar indi hemmesini kapital remonta bermeli. Ol pahyr näme etdi? Şol bir 10 ýyllap turan enzede turan şo maşynalar çykaryp näme etdi? Çykaryp sürüp başlar. O zaman soň başlanýan säýinde mesela nämelerde, maşynlarda o maşyn çykaran maşynlary 10 ýyllap 20 ýyllap turan 20 ýyl enzede turan maşynlar tamam mesela bir size bilensiz avtomobil özünde avtomobil vardır. Şol avtomobilde mesela rezinowy näme şlangalar zatlar şolaryň nämesi stroge bir 5 ýyl 6 ýyl bolýar. Ondan soň şolary hemmesini alıp şol rezinlerin baryny alıp olary täzeden goýmaly bolýar. Hemme awtoulaglarda. O zatlar edilen soňra şöyle mesela diýsem şol awtoulanan wagtynda şol awtoulaglaryň nämeleri tormozlary var mesela şu näme tormozlaryndaky nämesi şlangalar olaram şolaryň hemmesi stroge geçen şlangalar ýokardan aşak mesela awtoulag ýokardan aşak inen wagtynda gaty ulakan şoňa näme bolýar güç basgysy bolýar şo wagtda şo stroge geçen näme şlangalar patlap ýağlar akyp tormozlary ýitip näme maşynlarda. De ol eliki awtoulaglardan däl ol näme rezin ol rezinler nämede de var tanklarda da var artilleriýada da var ol belki BTR 70 BTR 80 BTR 60 o tam belki BMP1 var BMP2 var o Türkmenistan'da T-72 A T-72 A T-72M var birazcık bu täze getirdi tank bir 10 tank olan T-90 olan karkada alınan barın T-72 her türlü modernizasyasındaky T-72 tanklarımız var. Nämemizde hawa. Şolaryň baram indi hemme tabi şu kaprimonda wagty geldi şoňa 20-25 ýyllap olar nämede enzede duran awtoulalar we olar tehnikalar. Olar sen şol gün şol näme Türkiýede başy diýip şol näme öz prezident orator wady bilen oturup bilýär hawa. Ýöne ýalan söýdüler. Yani indi şol näme şo awtoulagary näme çek kosaň mesela häzirki tehnika şu biziň näme harbulamyzdaky bar tehnikany ýöretjek kosaň we awat taklajak kosaň onda ummasyn pul tölemeli olabata remontlary, kap remontlary belki ortaýa iýermeli hemmesini eşelona mindirip ortaýa iýerip olary ummasyn pul tölemeli bolýar. Şoň üçin onu edinçe ýene bir egerde häzir mesela şeýit başy mesela öz şu şirketlere şu näme awat saklamaly diýip olar edip bilmeýär ony. Edip bilmeýär. Ýene bir 5 ýyldan edip bilmeýär zatlar. Ýa-ni pul olar üçin pul gerek, ummasyn pul gerek. O tehnikalary awat etmek üçin. Bizde Türkmenistan'da harwalarda näme ýok, remontny восстановительный hawa, remontny rotalar ýok, remontny batalionlar ýok hawa. Bizde oňalak näme häzirem ýok şol. Ýöne dilde çoğulam aýdylyp geçilýär. Bizden dilinde ýene o zatlar bizde ýok. Şoň belki täze alınan nämeler var. Mesela her türlü men düşünmedim onu gitken hareketli. Mesela soňky wagtda prezident näme Italya'dan tehnika aldy, soň ýene şol nämeden Türkiýeden tehnika aldy, soň Bayraktar TV2 aldy hawa. Soň ýene bu radar sistemasyny Orfetden aldy. Awstriýadan belki awtomatik näme olara satyn aldy. Soň ýene belki uçaklardan hem alyp durýar. Şoň üçin mesela şol uçaklary öğretýän näme trenajyorlar bar. Mesela şunu uçaklary belki tehnikalary almadan öň şolaň öňünden kursantlary okutmak üçin öňünden trenajyor
näme trenajör alınýar. O trenajörün özünden bakadan otomobilin özünem köpek bolup bilýär. Şoň üçin bärde hemmesi ortaňa aşana kaşamaş etdi hemmesi näme armiýany howa. Reçek olan ummasız bu gerek bolýar. Soň mesela Türkiye teknikalary Türkiýeden näme gerek, Soветlikde gerek. Ortaňky gerek bolýar. Kitäňki gerek bolýar. Olardan ummasız çykjy gerek bolýar. Çağırmak üçin, olary ýerleşdirmek üçin, olary saklamak üçin howa. Olar Soветliklerden howa. Şoň üçin bu Türkmenistanyň harwlara näme salgydy we şo buyrugy bir näme aýtam, bir sistemi da var, hava da var. Boş butilka diýip aýtýarlar, şo dogry çykar, boş butilka şol. Şoň üçin armiýany 30 ýyllar şol nämet gezdir, ezgezi herem ezip durşol, aldap, halka aldap. Hem öz terkedirem aldap, men şunu ýok, ol terkedir, yüzüne jogap beren okura. Hem mesela motorlar zatlar ýalan öyle ýadan zatlar ýok şol, täzinde невозможно olatry etmek var aýtan zatlaryny. O belki belki näme guruplara migrasiýa guruplarına ýüzülmese. Olar hasam meni şoka goýdy. Täzinde ol aramlarda halkyny gorkman, özüni gorkmandan görkezjek bolup, halkyny özüni gorkmandan görkezjek bolup owa. Şol özüniň kapada düşen kısa meňnemede bolup, o özüň ýalan söyledi. Bu näme üçin ýalan söyledi aňarda? Şol öz halkyny içinde öz garip halkynyň içinde terörist bar howa. Şu men halkyny öldürjek bolýar. Ol ustentde gelen içinde ustentde ortaýda içinde kaperin ustentde içinde teröristler bar diýip sonra hemmesini şu öz buyrugy bilen häzir şol absurd isretdir. Orta ortaýdaky nämelere mesela konsul işlerine ve patol işlerine buyruk verip o şöyle istentlerden näme etmeli owa bir tarapına korrupsiya pul versen geçirýär. Bir tarapda pul bolmasa öýde oturmaly. Nädir sentýabrdan başlap ortaýda içinde sentýabrdan başlap hali bugüne deňeç üniversite bolup geçen istentler köp şäherdaky istentler häzir atıştayına düşüp durup ýa-da okuwjalarına pul töläp bilmän, ýaşaýan ofiserlere pul töläp bilmän. Şoň üçin olar endi ortaýda şu wurlardan 3-nji, 4-nji kurslardan okap berin. Bizim gullal çağlamady, häzir atışlar etip durlar. Ýöne Türkmenistanyň şu patrosyna baran wagtynda olar işlerini hiç kim çözmendirler. Şoň üçin de olaram özleriniň şu proýektlaryna, zatlaryna ýüzlendirler howa, şol ramatdyr. Hawa egerde erde şol nämede bizim konsullaryň patrosyna isbatlary çözmete, onda şol nämeni biz özüme çözüp diýip olara näme bizim üstünde çözüpdirler. Ýa-da ortaýda bolup duran atyrlar baba. Bu hayvan etken işini, şu etken işi hemmesi özünün, dünya şu yukarıda durmak için etken hareketleri, aytyan zatların şu vatan havarlarında, hatta ben bäzi getler turdan gep köp bolar, ýöne şu köp men bäzi men getini toplaýyn, täzinde aýtdyrsam aýtman zatkan berdi. Şol etken işler bara absurd. Analitiki, psikolog tozu gördüler ova, ol şizofrenik psih diýip aýtdylar ona. Ova, etken işini öz bilen okova, özüň ota şo bir ýaz, näme diýip bir 5-nji kasam däldir şo etden 5-nji kas ýa 10-nji kas bir adam şöyle goýsaň, şonuň goýuplar, şonuň aýtgan hereketlerine ýanşyklaryny goýup 3-4-nji 5-nji goýurmazdy. Şoň üçin ýyl watandaşlarym bizim vatanımız elimizde gitip barýar, bizim vatanımız häzir şol näme cinayetçi Gurbanul Berdi Muhammedow we bizim ýalaklaryň elinde. Näme üçin şol ýalaklar onu herem oldap dursa, olam öldürem. Hemmesem korrupsiýa bilen siýal bolansoň, or birini oldap durar. Ýa-da şo Türkmenistan prezidenti giden wagtynda ýandaky ýalaklaryň hemmesi atlary belli, ýaşan ýerleri belli, işleýän ýerleri belli. Barım korrupsiýa asaby grupnyň
lokal müşkülde pul oğurlap birin. Olaram bizim vatandaşlarımız ama olar sorayanak bir nämet var o. Sorun birligi so korrupsiya müşkülden bolýar. Onun için şoň baryny biz öz ýokardaky Türkmenistandaki ýokarda işläp duran adamın baryny arasalamak için Türkmenistan'ı arasalamak şu hayvanlardan Arapçanızı arasalamak için bizim özümüzden bağlı bizim Ahmet Bilyat olan 10. yanvarda birlikte hareket edip çıktık. Ana sonunda bu rejimi hemmeyle birlikte yeňersem benim Türkmenistan'dan adamlar barı şu nämeni hayvanları şu ýokardan aýryp Türkmenistan'a arasa gelecek Türkmenistan için harekete geçelim. Sağ olun. Sağ olun köpçüm. Men yine de ýatladyň. Hormatly vatandaşlar. Ertir 15 yanvarda İstanbul'da yaşayanlar, Türkiye'de bolýanlar saat 12'de İstanbul'un Täze aeroportuna barmaly. Eýýem şu gün 70'e golay adam içinde oturuyor. Yaramayan adamlar öýlerini gaýtjak bolup oturuyor. Köp adam 2 reýste akitmendirler. Yine bir reýs kaldy. Onda da gaty ise 5 adam akiderler. Bular konsullar, pasollar, diňe öz adamlaryny, puluna alınan adamlaryny alyp gidýärler. Şoň üçin bu 3 tane reýs. Şo ýerde İstanbulda 25 bin golay adam gaýtjak bolýar. 3 tane reýs gaty ise 600 adam alyp gidýär. Sebebi her bir oturucunun aňartyndan boş goýup, ýene bir aňartyndan adamlar oturup gidýärler. Mysal üçin bir samolyotda 300-350 adam, 400 adam gidýän bolsa, şoň diňe 150-200 gidýär. Şoň üçin şu 3 reýsde gaty ise 500-600 adam gidibilýär. Ondan köp gidibilýär. 3 reýsin 25 bin 30 bin adam garaşyplyka bar Türkmenistanyň halky Türkiýedäki oturan halky garaşyplyka näme bolýar? Ol yine de göz bağlamak, yine de halka ağlamak. Yine şu reali 16 yıldan beri Berdimuhamedov halka ağlamak. Gözün bağlaya, yollar açıldı deyip aýýa. Vilayetlerin arasında şu havalar geldi. Vilayetlerin arasında yollar açılmadı. Gaýtyp mundan beter berkleýär. Sebäbi gorkup başladı. Halk girerim ka üstüne deyip mundan beter. Ülkörüm. Türkmenistan'ın içinde aktivistler yok. Türkmenistan'ın içinde değil mi halk kaldı. Annemç vilayetlerin arasında yollar yapıyor. Türkmenistan'ın içinde halkın günahı yok. Türkmenistan'ın daşına halkın neymiş halkını Türkmenistan'ın içine girmedi yer neymiş bediye. O aktivistlerden korkuyor. Hava yöne din aktivistlerden ne? Şu yerde halk 2 yıldan 15-20 yılda azatlıkta yaşap öğrenin. Şular Türkmenistan'a varıp aktivist bolmasalar gün vermediler. Bana falsifikasiya edip öz oğlumu koydurmadılar. Men gitara çalışma qaharları gelip meni oturtmadılar deyip koyvermek. Düşünün, o aktivistin var yok, katı var, yığınasan bir 200-300 adam. Onlar bir pagoda beren yok. Beyleki adamlar azatlıkta yaşap, günle iyiden gidip kafelerde çay çörüyüp, arkın işlep, arkın gelip, bunları akşam giyice emheme gelmeye öylerine, bunları iyiden emheme gelip kapından çıkma diyen o. Bunlara kafede oturma emheme gelip tarlak giden o. Şuraya azat yaşap ürün halk giyirip bize de şular hukuk dölüdür deyip şundan salamı. Aktivistler için nerede? Yine yine oraya kayıtlayan Ertir İstanbul'la saat 12'den başlap adamlar üşüyor. İstanbul'un Täze aeroportuna şu yerde yani yok orada İstanbul aeroportuna bak görseniz girmekeniz daş dövrüne yolun geçtiğiniz şu yerde Ulpaşak'ta meydança vardır. Şu yerde halkımız üşüyor. Esası hayiş, esası teklif, esası talap öýü gaýtjak ýolları aç. Men doğulmy, garnaşymy getirecek, çağamy getirecek, ejemi getirecek, kakamy getirecek, Türkmenistanyň türmesinden halas edip getirecek bolýan ýolları aç. Başka zat yok. Şu yerde yaramayan adamlar var ya. Eýýem 60 adam, 70 adam şu yerde dur. Ýangy vatandaşymyzdan barıp ýolların yapykdygy, biletlerin satylmaýanlygyny, ýollar yapyk samolyotlaryň ýokdugyny aýtdy. Dinleýän baksan, dinleýän. Alo Muratcan. Ha, dinleýän ýa şunu aýdyryn. Normirdan canattı bana
Hawa. Bunu ben var ya. Bu aeroporda var. Hawa. Aeroport ulur. Sen içine sen salmasalar daşında kalıp üşersin. Sana häzir can ederler. Seni alıp giderler, bir yerde goýarlar, saklarlar, çölüňün nanyny bererler. Gaýretme o bolýarmy? Bu ne mara? Allah büyüktür var. Arqym ol. Ya şunu men bir ýarym saatdan boşar, men özüm kontrolly hemme saklar, özüm uğrun hemme da. Bolýarmy? Bolýar. Men häzir efirim bir ýarym saatdan oturýan da bay. Sag ol. Sen ködün gymmatla. Arqym olay. Başla. Yine oraya gaýdan. Hormatly vatandaşlar. İstanbul ve çoň çäginde ýaşayanlar, Antalya'dan ýürüýte gelýänler, başga döwletlerden ýürüýte İstanbul'a gelýänler. 15-nji ýanwarda, ýagny ertir saat 12-den başlap bizim halkymız dökülýär aeroportda. Ol bir syýasy çärede, ol halkyň çäresi ýollary açmak. Şu ýaly Özbekistanyň halky döküldi, açdy ýollary. Şu ýaly Orsun halky döküldi, Dubayda açdy ýollary. Şu ýaly aeroportlarda bolýan zatlar. Ýollar açmak üçin konsulluğa barıp ýadadyk, açmaýar. Türkmenistanyň prezidenti basyş etmesen hiç sat etmeýär. 10 kütüne iň soňky berip biljek görkezmelerini görkezdi. Inni gaty toplasaň ya bok döwülýär, ya açaryn döwülýär. Şoň üçin inni gowy düşdi bu. Wagty geldi. Biz bu ýaly halkyny ýigrenýän, halkyna garşy güreşýän terrorist, halkyny faşist ýaly genosid etgelýän, öldürip gelýän adamy ýolgoşlukda saklamaly aňarda. Biz bunu kliyetkada cinayete çağırıp saklamalı. Yine şunun için her bir Türkmen yola çıkmalı, turmalı. İstanbul'da bol, Fransa'da bol, Amerika'da bol, tapağı diyor. Bizim vatandaşlarımız qoğurlap, ya video yap, ya da qoğurlu ver can edip, ya maddi kömöğünü et, ya da şunu can edip qoğurlu ver, ya da Türkmenistan'a videoları paylaşıp, kesip iyi verip, aeroportta niyeden videoları alırsanız yayradan bari. Dünyanın kim kunjağına. Bütün dünya bilsin şu karanlıqda öz halkyny edýän betbaşylar salyanny görsün. Edýän işlerini görsün. Yine bir gezek İstanbul ertir saat 12'den başlap halk dökülýär. Men dün akşam Zoom'da görüşdüm. Bir topar adamlar bilen. Bular ölçüň barjak şöyle ne mesele şolar etsin diýip aýdýar. Şu ýerde bir ýeri tutulsa, şu ýerde bir ýere bir zat bolsa, biz demokratik opozisiýon deňeşi goşulyp soňuna çeli şolary kömek eder. Arqym bolan. Sebäbi bizim talap edýän zadymyz kanun esasında öýe gaýtmak ýol açmagy. Başga da halat eden ne prezident aýyrjak diýip, ne bir syýasy şertler goýandyk. Diňe ýollary açmak. Türkmenistanyň içinde de biz şert goýýar. Birinji, vilayatleriň arasynda ýollar açmak we ikinji, daşynda galan doğun arnaşamız, çağırcıklarımız, inatalarımız öýlerine gelmeli. Türkmenistan'ın içinde köçede çağırcıklarımız yolu seyredip ağlap oturlar. Öz ece kaklarına karışıp. İnatalar ağlap oturlar. Ol ölen hostarların inataları hiç adetmeyen ağlap kör oldular Türkmenistan'da. Hani o da atlar prezident ayttı mı? Hani o da atlar bilen prezidentin işi var mı? Bu men näme diýjegim demek bu teröristler. Bu halkın dine teröristlik edecek olup yürüyte 10 küsne yine de kimden orközü. Halkı basın, halkı beydin, berkleştirin, çäklendirin, açman adatlarını, hem adatlarını yapın, adatlarını yapın. Men arkanızda dur, men öňden märi kanunlar bozup gelýän, men konstitusiýan gödek bozup gelýän, men türme salynçalar ile men etjek diýip aýdyp otyr. Indi şonu edýän adamlara yeni olarak bildirýän. Hormatly halk hukuk deňeşiniň, Türkmenistanyň hukuk deňeşiniň wekilleri. Siz kanun bozanymyzda Berdimuhammedow soňky günleri bitdi. Muňa agoniýa diýilýär. Ölmäken soňky bir psihik taýdan berýän görkezmeler. Şu ýerde bular ölüp gider. Ya gaçyp gider samolyotda, garnaşlaryň goltugyny alyp. Siz niýe gitjeksiniz? Siz halkyň tribunalynyň öňünde bolarsyňız. Siz şu jenaýat işlerini ömürlük galýar. 1 ýyldan soňulmaýar, 2 ýyldan soňulmaýar, 10 ýyldan soňulmaýar, ömürlük. Siz hökman suwda çağırarlar. Biz Berdimuhammedowy kowars, ananam.
Berdimuhamedov bu tordu bolly ol politiski trup. Şonun saýlawlary geçip özüni aýyrjak bolýar ortadan sebäbi özü eýýän hiç kim, dünýäde hiç kim. Diňe bir 50 san ýallaklara atasan, olan Hudaýam, olan hemme zady. Şolar şunu yalap, olan pul galan ýaly şonu yalap. Akış Saparovdan başlap, Güler Şaguliýewden başlap, o burkola ýalap, wapşe maşennik, o jenaýatçy adam öldürip ýören, gyýlar satyp ýören, 30 ýyldan bäri gyýlary kabinet ministri we daşyrda konsertlere baranda ýaş gyýlary valuta satyp ýören reketiýer. Olar jenaýat etmeli ve jenaýat çekilmeli. Vatandaşlar, Türkmenistanyň içindäki çykýan adamlar üçin 15 ýanwarda saat 10-da Mara vilayet häkiminiň iznina meýdançasynda ýygnanýa, şo ýerde 3 tane talap koýýar. Birinji, vilayetleriň arasyndaky ýolları açmaly. İkinci, daşymda galan türkmen grajdanlaryň, dogan gardaşlarynyň iýine gelmek üçin halkara aratnaşyk ýollar açmaly. Üçüncü, her maşgala 2 ýyldan bäri kötünüp gelýän maşgala koronavirus terarly 4000 manat sosial maddi kömek etmeli diýip talap edilýär. Şu 3 tane talap. Şu talaplary 24 saatda etmese vilayet hekimi gelmedi, onun problemi. O giyce uli işlemeli, halk kalanına hükman önüne bak gürleşmeli. Siz 24 saatten sonra günü Türkmenistan'a prezidente köşkününe barmalı. Beylik vilayetlerinin koşulup. Levap vilayeti, şehir hekiminin önüne barıp edil şol talepler etmeli. 15'ine saat 10'na. Eğer 24 saatte çözülmese 10'na 16'sına saat 10'na Aşgabatda tarap yürümeli. Marlar bilen goşulup, mardaky vatandaşlarymyz bilen bile Aşgabatda barmaly. Daşoz vilayetynyň ýaşaýjylary bazar gün 6-njy gün saat 15-ne saat 10-na hekimlik ýa-ki meýdançalyk hekiminiň önüne meýdançaga baryp edil şol talaplar etmeli. Balkan vilayeti edil şol talaplar Balkan vilayetynyň hekiminiň önüne, vilayetler şäher hekiminiň önüne barmaly. Aşgabat ve Ahal vilayeti hemmäňiz şäher hekiminiň önüne üýşün. Şo ýerde şol talaplar edin. Vilayetleriň arasynda ýollar açmaly. İkinji, halkara gatnaşyk etmek üçin ýollar açmaly. Daşyndaky biziň galan vatandaşlarymyz arkyň öýüne geler ýaly. Türkmenistanyň içinden daşyna gidip biler ýaly. Beýleki döwletleriň halklary ýaly. Koronavirus epidemiyası döwründe beýleki döwletler hemme zatlaryny açyp halklar ekonomika, ykdysadyat, sosial, siýasat hemme zat işläp dur. Türkmenistanyň işläni. Sebäbi Türkmenistanyň prezidenti öz siýasaty bilen ýörýär. Halkyň siýasatyny ýören o. Türkmenistany ýürüden o. Şonu talap etmeli. Egerde 24 saatda 15-inden 16-syna çeldi, saat 10-a çeldi. Türkmenistanyň prezidenti karar berip çykaryp ýa watan programasyna ofisial resmi taýdan aýtmasa, on sözlerine inanma. Ol görkezmeler berip, ýa-ni dil görkezmeler berip 3 günlük açyň odatdyr gerek. Ýa-da odatdyr. Eýer açar 3 tane samarat urada açar. Bu zatlara inanma. Bu süpük ýalançy. Başam şu sözi ulanma, ulanýanma, ýa başgaça düşünüp bilemok. Allah gelýär. Men 1,5 ýyldan bäri siýasaty ýürüdip gelýär. 1,5 ýyldan bäri intek bir sözüni saklap gören adam. Dini Allah gelýär. Özden çekinen ogum, görken ogum, ýüden padoşýar. Şonuň üçin nira çykmaly. Anyk şu wideonyň ýa-ki aýdan çykýan ýerlerime kesip ýaýralyň kyn bolýar. Şimdi ýene bir maglumatlar aýtjak bolýan, ýanca men maglumatlar aldym. Rossiýada okuyan studentler 4-5 ýyldan bäri okap gelýän studentler awgust-sentýabr aýlarynda Türkmenistanyň içinde tanış görüp pulunu geçiren adamlaryň pullary geçmeýändir. Rossiýada pullar geçmeýändir. Indi şolary birinji gün çeldi pullary geçmese, birinji gün şolary okuwdan kowýar. Türkmenistan'daki taliplerin enatalarına aýdýan. Sizin geçiren pullaryňyz awgust bilen sentýabr aýynda bankların üstünden geçiren pullaryňyz ýerine barmady. Rossiýadaky professorlar, Rossiýadaky
reaktorlar, proreaktorlar gen görýär. Bu real Türkmenistanyň prezidenti allakçy bolup bilermi diýip. Şu real öz halkyny gynap 4-5 ýyldan beri okak gelýän studentler açsyny ettirip pullaryny geçirmä. Dünýäni alla mecbur ýagdaýda şu adamjyklar okuwlaryndan kogulup nirälçeni bilmän goýup bolarmy şonu? Näil şu milli lider diýip şular inni. Egerde Türkmenistan prezidenti çözbese biz Gozduma gidip biz çözök diýip ýanky aýýarlar. Birinji şular Gozduma habar berip şural ýagdaý bolup Rossiýa boýunça müňlerçe adam kogulýa okuwdan diňe Türkmenistanyň prezidentini alyp barýan siýasaty boýunça. Türkmenistanyň bilim ministrliginiň adamlary eşitdi şu habary. Sebäbi 15 günden beri şu habar geldi şolara. Şimdi şolar öýler aýdýar. Bir daha çözülemdi. Egerde Moskwanyň Pirogov universitetiniň ady belli we beýlik rektorlar we professorlar meseleni çözmese biz şonu çözülemdi. Boynalylar. Sebäbi Türkmenistan prezidenti hiç kim dinlänok. Narkotik urup kabinet ministri gelýärde diňe hopsuzluk kengeşi ýa basyp halky bas boldy. Bu iqtisad problemleri çözülenok, çözüldüklerini bilenok. Men ýene bir sekret bildim. Berdimuhammedow gitara çalýan okuýar. Bir akordan bilenok. Ýoldaş Berdimuhammedow, men gitaram näçe 30 ýyldan beri çalyp gelýän. Gerek bolsa akordlar size öwrüdüm. Ýürüde size ýa-da 3-4 tane video ýatyp berýär. Gerek bolsa onam öwrüdüm. Siz halka dolandyryp bilenok. Aýdýan aýdymlaryny diňe fonograma bilen aýdýan. Gitaranyny çalyp bilenok. Hemme zadyny ol fransuzlaryň diýýän transparan, ýani görkezme, daşwady içi ýok. Daşjajak içmejek. Ulu ýaşap bunu. Bütün ömrüňiz şöyle ýaşap gelýän. Maşgala diýen maşgala ýok. 4 tane maşgala var. Balkanda biri, Livatda biri, Aşgabatda ikisi. İkisinden London'a koydunuz. Ne London'da Lubov insanız bilen öz ayağınız çağırır bilen yaşaptır. Olum çağırır bilen, bulum çağırır bilen. Maral taýdan siz lider bolup bilen o. Bize buraya lider gerekken. Terörist, maral taýdan pet, geroinçik, psik taýdan kesel, parahor, kezzap, öz halkyna düşman, genosid edip ýan faşist. Bize buraya alady gerekken. Şun biýren bolsa gerekken şu karakteristika. Şoň üçin hormatly watandaşlar, meni ýene bir ýere ýatdy diýen. Gyrada durma. Türkmenistanyň taryh çakyryna halky geldi. Gyrada durma. Gyrada tomuşy bolup durma, halkyny ölüp duka, halkyny közünüp duka, halkyny galyp duka. Bolunny, wagty geldi. Nirde bolsaň hekimleri bar. Nirde bolsaň, Ýewropada bolsaň çykyş et video, Istanbulda bolsaň aeroportda bar. Diňe Istanbulda 15 000 boly türkmen raýatlar bar. Şoň üçin hormatly watandaşlar, biz indi gallyk, öňküler ýaly bolmady. Türkmenistan üýtgedi. Türkmenistanyň halky üýtgedi. Indi Türkmenistan prezidentam üýtgedi. Ya bu kanunlara hormat edip başlamaly we öz borjyny ýerine ýetirmeli, ya şulardan gitmeli. Ýene bir habar geldi. Ine Türkmenistanyna polis, MHM ve prokurator gulluklaryny seredin. Biz ýöýtesinde lüstrasiýa eder. Egerde şu ýaly, şu terörist golla, şu teröristin arkasında dursaňyz, biz hökmen lüstrasiýa eder. Kim nähil özüni alyp bardy? Kim parahor boldy? Kim Berdimuhammedow gollady? Kim halky gollady? Biz sizi bir-birden saýlap seçip, täze keşip berip, täze size image berip, täze gurman döwürler. Polisiň täze gurmasyny, MHM'nin täze gurmasyny, prokuraturaň täze ýüzüni açar. Prokuratura bir topar adamlar biýüne basyp ýüzi gara bolup gitdi. MHM Türkmenistan döwletini gorumaly adamlar Türkmenistanyň teröristik gurmasy bolýar. Diňe prezident gorap, şoň dil görkezmesini edip, diňe bir kanun ýolda ýürýän adamlar bolýar. Polislerim şoňa barmasyn. Polislerim şonu diýerler. Sizin inni hemmäňiz hukuk gorýan gurumlaryň ýagdaýlary üýtgemeli. Halk üýtgedi, sen üýtgemeli.
Pikir etmeň öň kim ýaly gezerin diýip. Ýok, halk üýtgeden ýa. Şoň üçin sizi ýene bir gerek akyllyga çagyrýan, akylly bolun, halka bolan, ýiti bolun işlerinizde. Siz gatakly adamlar. Diplomy ýok bolanlar. Hiç wagt ukypsyz, polisiýa, MHM-de işleýär görmedikler. Случайно gelen adamlar gider öýerde durmak. Ya da olar okuwlaryny uturup tägin geler, ya da biz şolara egerde ukyply motivasiýasy bolsa, halk üçin ölýän bolsa, jany berýän bolsa, ýöýtilişlerini okuwlaryny uturup biz onu ýene de alyp ýylar. Şoň üçin ýene bir ýere düşündirýän, uly reformalar öňünde durmak, halkyň tarapyna geçin. Timur, men size bir soragym bar. Şol ýadyr bolup geçýän wagtlar, erti nesip bolsa 10 mäşinçi ýanwar. Biz indi 10 mäşine gerilip halkymyz bilen. Türkmenistanyň prezidenti öz pozisiýasyny ýüzüne görkezdi. Türkmenistanyň problemalaryny öwrenmän, Türkmenistanyň halkynyň agyr ýagdaýlaryny öwrenmän, Türkmenistanyň daşynak halkynyň agyr problemalaryny öwrenmän, gaýtyp tersine Türkmenistanyň halkyny içinde de daşyna da gysyp başlady. Şunu derek başka bir yer olan olsa, opozisiýany dinläp, halkam dinläp, oturup, kurulu stol edip, yani tegelik stol edip, pikir edip, şu siyasi, iqtisadi ve sosyal problemleri şu hukukuna näin çözmeli, şu krizisten näin çykmaly diýip, ılalaşyk tapyp öňürderdi. Ine Ýewropaň prezidentleri şeýdi, şu ýaly kriz dörenler, öýleri var, halk bilen guruluşyp, diskussiýalar geçirip, öýlere zadanýalar alyp çat ýagdaýda düzedip, opozisiýa bilen guruluşyp, ýanky çözgükler tapadylar. Ýöne bu adam çözgükler taparmy ýa-da şu adam özüni çaltyrak gawra sokjak bolup, ýanky hukuk görän gurulmalar basyş edip, özüni ýanky tutturarmy? Näme pikir edýär? Berde açevidne hem atar. Indi berde sizin Batı dowlat geçtiğiniz ýokarda ol bir probleme dören wagtynda o halk bilen gepleşmeli, halkyň ýagdaýyny soramaly. Owa. Halkyň içinde hem gaty keleli adamlar bar. Şoň üçin belki opozisiýa bolmaly. Opozisiýa bolmasa onda şol ýurt ösmär. Ol ýurt diktator bu rejim bolup kalýar. O ýurt gaýtyp ösmär. Säýinde opozisiýa bolanda debat bolýar. Şol opozisiýa şol nämäň prezidentiň etýän nädor hereketlerini o ýüzüne bastyrdy olam. Şonu özüne alyp, şol näme etýän nädor hereketleri näme bilen olar bileşip, şu dogry ýola goýup işläp gitmeli. Onda ýa-da ýok onda. Onda indi öňüm ýokarda aýtyp geçdik owa, siz aýtyp geçdiňiz. Ol indi öz melleginde ýaşap ýören ko, ýetirýär. Näme etýär? Ol ýetirip turup şopur narkotika urýar. Owa, soň patfanýery bu aýdym-aýdym bolýar, bir çykan bolýar, o atdy giden bolýar, maşyna giden bolýar. Ol diňe öz nämetini gitler ol. Udowostýadyr, öz udowostýa owa. Öz keypini ýaşap ýörer owa. Ol türkmen halkynyň oň işi ýok. Owa, häzir hem iş ýok. Oguldyňa bir iş bolmaz. Şoň üçin bu ýabaýetden öz halk bolup bilmasa onda Türkmenistan biz ilmede gidiyor. Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun. Çok fikirleriniz için. Yine men vatandaşlarıma diýerim. Siz näme pikir edýär? Türkmenistanyň prezidenti halkyň galanyny gördü, gözü ýetdi, gorkdy. 12-nji ýanwardaky geçirilen hukuk geňeşinde görün bolsaňyz, pampersy geçirýär, dagyrda gorkup. Indi şu ýagdaýda şu adam näder? En gowy çözgüt ba ine ýoruna ortuzuk. Halk bilen üýüşüp, opozisiýa liderleri bilen üýüşüp, oturup tegelik stol etmeli. Ya-da öz gorkýan bolsa, orunmasarlaryny iý berip, şol tegelik stol geçirip, ılalaşa vermeli. Halk bolup ılalaşa vermeli. Bizim uruş islämimiz yok. Bizim Türkmenistanyna hawos islämimiz yok. Bu hawosy eltip dura. Ünsörüm. Şu dişine gitse, şu adam öz hukuk görän gurumlaryna basyş etse, olaram halky birden elläse, şeýle bir hawos, şeýle bir uruş bolar. Saklap bolmaly. Onu bir günäkär däl.
Biz öz kanun pozisiyalarımızda dur. Kanun esasında öz haklarımızdan çıkma. O polisa öz haklarından daşına çıkıp halka batış edip yürüyte provokasiya edip halkı uruşu getiriyor. Men yine şol 20 tane maskalı çıkan oğlanlar aydiyan. Siz Türkmenistan'da doğulunuz halkın içinde. Siz doğulunuzda yine tanıp siz doğulunuzda yine men pirdemim olur. Men avrayım, maşgalamın avrayım, Türkmenistan'ı qorar deyip fikir et yani. Siz ulul bir san teröristin gulbuk kalın. İnni şol, inni hal, ejenler, kakanlar, enatalar, doğulların, uyoların, jigilerin, dayıların, yegenlerin köçe çıkıp öz haklarını alıp başlasa, sen şoluna karşı ne edecek oluyor? Kellen işler yok mu? Sen kime karşı uğraşıyorsun? Şular eline yaragalan o, parahat yolu, kanun esasında baryalar, şuların yürüyüşlü etmeyene hakkı var konstitusiyon esasında, uyuşmayana hakkı var konstitusiyon esasında. Niye sen şolara alar veriyorsun? Ya sen şolaya giroy mu? 25. dağ mı sen? Oraya 25 dağın olsa men size spesyalist hukukuna aydayım. Kaçanla daşma? 20 ol. Durkan. Mün adam üçtü. Halkın gücünü görürsün. Edilecek dağın olma. Anam. Niye mi halk sizinle eder? Özümü bileyim. Şoň için halkın qaharını etirme. Kazakistan'a ne açı poliseski rezinin oklarıyla halka atıp başta ne il nimettiler? BTR'ı zakvat ettiler. Halk edermendir, bakmadı. Şoň için hormatly vatandaşlar, sizem halkın adamları, sizem bir ýaly doğulup bir ýaly ölürsünüz. Sizin hem ölünüňizde sadakalarına yine halk var tuğuyor. Berdimuhamedov barmam. Aýtmadan size bir zat bolaysa, sizin aatlarınız da mı aýtmady hiç ýerde? Kaç gider ol? Halk bilen olun. Gayrat edin. Musulman olun. Yine şuryaly sonra wa bizim halkymyza siz näme pikir edýäňiz? Berdimuhamedov näme der ýerti halk galanna? Çözgütlerini berer, çözgütleri halk bilen oturup maslahatlaşarmy? Vilayetler var, şolar bilen duguşup, vilayet hekimligine gürleşip, boyun alýan ýalňyşlyklaryň, köp girayin urupdyryň, köp gitara çalypdyryň, indi sizin problemanyňyzy çözek, indi söz berýän, video turada alın bütün dünya ýaradyr, indi men bärde diýip dururmy? Ýa-da köşkünne gurplanyp, ýene-de İsrailden 300 adam getirip, barony edip, şo ýerde telefonla hemmeler gırın, öldürün, yine halk genişliğine ýaly, ýanky, hukuk genişliğine ýaly, çäklendirin, gysın, nemedin diýip gıýgyp ýataryn. Näme pikir edýäňiz? Ýazın şu kommentaryda. Timur, men size bir sorum bar. Seredim. Türkmenistan'ın prezidenti yine ola belli bir terörist. Bizim halkımız kösünýär. Aeroportda biz çykymyzda öýe gaýtjak bolýar. Şu aeroportda çykymyzda egerde bir ýerin saklanlaryna polis näme esasynda saklap bilýär? Bir adam aeroportda barýar. Men öýe gaýtjak. Oňa da polis aýdýar. Sen näme girdin bäri? Men öýe gaýtjak. Bolýar, öýe gaýtjak bolsam şu aeroport dogry gitsin. Ýöne sen niýe gaýtjak bolýar? Türkmenistan'a, başta Türkmenistan'a yollar yapık diýse. Yapık bolsa da men garaşyk, Türkmenistan'ın prezidenti 3 tane reis koýuyor ya. Men dogurlarym, men çağırlarym, men garnaşlarym gelme mümkin, men garaşyk diýse. Polis näme bilýär şonu? Tutup eline alıp bilýärmi? Bu kanun bozanok. Hiçtat edenok. Yani protest edenok, manifestasiya edenok. Ýöne gelip aeroportda men öýe gaýtjak bolýan ya birini garaşýan diýip dursa, näme bilýär polis? Näme pikir edýär? Polisler hissat etdiğinde o adam içine girip oturuplar, içine girip so baradan geçip şimdi oturuplar içinde bilet satın aldılar o iyi çıkıcılar o din aldılar içinde o oledin olabilir o o prekasa bulmaz derdi yavna şol pasoldaki hayvanlar şu prezidentin şu çalınmış tören şolun ellerine yine bir neçe $1 berip
bu aeroportun načalniklerden adına näme berem bolmasa näme de şol aeroportda şunda şol protes etmem mümkin. Bu ýerde türkmenleri goýargan diýip şol salgaty alan bolmaly. Ýene şol salgaty alan adamlaryň özleri narušenje etse, täzinde olar nimet prava. Adam narušenje etmese, şol näme Türkiýanyň hova ýollarynda Türkiýe hürriyetinde bilen wagtynda we aeroportda bolan wagtynda şol näme bir jinaýat işini etmese, şol näme kanunda bolmasa, olar saklamana, olaryň nämesi ýok. Türk tarapda saklamana nämesi ýok olar şol. Не имеет права. Sağ olun. Sağ olun. Doğrudan ine serdim, ünsverim. Biz protesta çıktık. Konsulun önünde. Şu yerde Miralı yankı Qaragumly Serdar Hoca'na kesip sakladılar. Dokumendan geçen, hem de adam geçen şunu 5 almak koyuyordular. Niyemçi? Sebebi biz ayttık. Niyeme sebebi çıkanı? Şun dokumentin yok. On günahı yok ha. Yine iyi dokumentsiz baranlar. Korkmanlar. Sizin günahınız yok. Bir daha diyanınızdan çıkarma. Kaçan da sizin dokumentiniz yok olsa, sizin bar konsulluğu talep eden olsa, onun vermeyen olsa, şunun başla sizin günahınız yok. Ben ümum aytıp geldim. Ardacığınızı iyi verin ofisalına, poçtan üstüne. Görködün polisi, inemin poçtan üstünden iyi verdim. Barıp yağdadım diyseniz, onu biliyor hem de polisler, hem de deportasyon lagerler Türkmenistan boyunca haberli. Son bir yarım yılda bulur bizden köp haberli oldular. Bulur suuda da makittik, bulur yemdiğim, bulur düşündürdüğüm, şular hemme zattan haberli. Şonun için kaçanla dokumentin baranda ön kıyalı, yöne geçip bar yakan köçüde tutanyalı olmuyor. İnni, arkanda hukuk koruyan kolum olan, arkanda apesistanyalar, arkanda siyasetçiler bu. Bütün dünya yanlanıyor. Ön kıyalı olmuyor. Qaytıyıp dokumentin olmasa alıp oluyor. Şu yerde bostunluk dinle. Menne dokumentim yok. Men aeroporda çıktım öýe gaýtmak üçin. Siz meni tuttuňuz mu? Indi maňa bostunluk berin de dokument berin. Sebebi men öýüme gaýdylem o. Siz maňa bostunluk beräýmen diýip. Sebebi bostunluk kime berdi? Kime? Hökümet. İzarlayan, bysyan, dokument bermeýän bolsa, ine şo bostunluk berdi. Bar bostunluk dinle. Bizim şolara hat ýazyp aýdar. Şu adamlar bostunluk berin sebebi şol adamlar Türkmenistan'ın prezidenti, diktatör, dünyada belli devlet, diktatörlük devleti Türkmenistan. Şun diktatörü Ber Muhammed dünyada belli adam şuları bısık gelip oturuyor, haklarını ilk gelip oturuyor deysen onunla bostunluk veriyor. Şunun için korkmalılar. Siz kanun bolan yok. Siz aeroporda dokumentsiz baranınız bilenem kanun bolan yok. Neyemçi? Siz dokumentsiz barıp öýe gaýtjak bolýaňyz. Siz ýollara aşak bolýaňyz. Siz şöyle barıp, sizin pasportlar gatnap, konsulluklardan hiç tak alıp bolmayan yeni bir suud edýän. Size akademiýa ýagdaýynda pursoty peýdalanyn, bostunluk diňler. Derrüw arda ýalyn. Meni ne getirdiňiz? Men arda berýän, maňa bostunluk berin. Men ne öýe gaýtyp bilýän, ne dokumentim uzup bilýän, maňa bostunluk ber diýseňiz, berilýär. Biz bütün dünyada ýaýrada şol informasiýa. Şonuň üçin gorkmalylar. Hiç wagt kanun bolmaň. Parahat yolla olun. Akitseler gidin. Korkman, kaçman. Parahat yolla düşündürün. Eğer de alkıtacak değilse men hükman boyun almalı. Sizin etecek adınız. Yöne yanlış olsa siz cevap verçileri çekilersiniz. Eğer doğru olsa onu men bostunluk dinlerde dokument doğrunip gidin. Korkma. Hiç korku yoktur. Men yine şuraya maslahat berýän şuraya halk bolup çıkanlarına biz haklarını gorap bilýär. Bir adam çıkanına da gorap bolýar. Ýöne bir adam üçin görüşmek, halk üçin görüşmek şu iş. Şoň üçin halk bilen çıkanda şu ýerde bir topar adamlar, dokumenti bolmadan adamlar. Konsulsta bermeýän, dokumentden bermeýän adamlara bostunu alıp içki dokumentini alıp bolýar. Arky döýüşini açyp İstanbul'a gezip ýöräsler. Elbetmi? Gowy. Ýöne kanun bolmaň. Uruşmaň, söýüşmeň. Düşündürün. Polisaydın, sen näçe wagtdan bäri çağıran gördün soňky ere? Olaýlar abetde gördüm ýa iyiden öýden. Men 2 ýyl görem o.
3 ýyl göremok, 5 ýyl göremok, aýdyn hakykaty. Mende günah ýok, men gaýdardım bäde oturjam da. Ýollar ýapyk. Türkmenistan prezidenti yapdy ýollar. İçine salan ok berdi. Biz hiçme gerekmeyen adam bolduk. Meni akıttı, bana bostunluk ber, gayrat et deyip aytşoňa, men size günay deyin, akıtmaýardy. Günay, gayrat et meni deportasyon lagrat, niye aksan akıt meni. Başar bizden Türkmenistan'ı iýer. İýer bilmeden akıt bana bostunluk ber, gayrat et. Men dokumentsiz gaçyp gelip ýadadım. Men pasportda gatnap, konsulda gatnap, dokument almana gatnap ýadadım. Indi men tutup akıtdy. Maňa şo ýerde bostunluk ber diýip aýtsam, men size aýdyn. Gaýtyp sizden çekildi. Ol hakykat. Şonuň üçin hormatly watandaşlar, biz kanun bozamyz. Biz gorkmaly. Öňkü ýaly ýetdik adam çykanda bular gizliň ýygnap, gizliň urup, gizliň etjek işine diýerler. Ýöne halk galanma. Hiç hak bolmaz. Ýene orada haçanla bir ýerni saklanlarına hükman üýüşüp baryn şoýa. Näme boldy? Näçe beýýandy? Näçe bu haklarym bolýandy diýip talap edin. Türkmenistanyň içinde de daşynda da. Hiç kimi goýup bermän. Mysal üçin Mar vilayatyny awtobusy gelip akıtjak bolýar. Awtobusyň öňüne şeýle elini durun. Hiç raşol gitmeýärdi. Bular kanun bozanok. Bilen bozanok. Bular bozanok. Biz parahat ýolly üýüşmäne hakkymyz var. Konstitusiýaň ýa. Düşündürün şoňa. Polis bolsun, emhemen ýolbaşçysy bolsun, pistoletini çykartyn, awtomatyny, pulemyotunu çykartyn, tapaly ýok, haky ýokdur. Size ne atmana, ne uğraşat etmene, ne size bad atmana. Hiç bir haky ýokdur. Gaýtyp, men bir zada düşünemok. Biz konstitusiýaň esasyna kanunlarymyz alyp, kanundan çykman, ýürüýüşe çyksak, bular Türkmenistan prezidenti barın, bozun kanunlarymyzy. Çıkın jogapkärçilik yo nime limitimizden. Bozun kanunlar bar, kanunlar bozup şory helak edin diýip ýerler. Olaryň kanunlaryny bozup, öz polis kanuny bozup, emheme kanun bozup, konstitusiýany bozup, size gelip basyş etseler, düşündürmü şoňa? Sizin cinayetçi, esasy terroristiniz Berdimuhamedow kanunlary bolýar. Siz hem şonunla kanunlary bolýar, ýöne biz kanunlary bozamyz. Şoň üçin bize de atdyman. Kim kanun bolýan bolsa, ýurumda ýa-ni şo terrorist Berdimuhamedow saklan. Şeý diýip düşündüm şoň. Timur, men bir soragym bar size. Ine biz bir aýdan bäri halkymyza düşündürip gelýär. 15-nji ýanwaryň näme maksat bilen 15-nji ýanwarda halkymyz öňe çykyp ýollar açmaly. Ýollary, ýa-ni vilayet ýollary, argatnaşyk ýollary açmaly we öz hal maddi ýagdaýyny düýeltmeli hökümetiň üstüne. Biz şunu düşündürip gelýär. Serdar Berdimuhamedow günne 33 milyon manat ogurlap Centrobankdan naliçka valyutany alyp öz ýa-ni valyutçyklar bilen valyutany paýlap tapaw jüwüp 3,5 manatdan valyutany goýýar. Şu wagtda ýygyna valyuta manatlar goýýar. Şu wagtda awgustda, sentýabrda Türkmenistanyň talipleriniň inatalary pul geçirdip, ziyatka berip, paraxorluk geçip, üstüne pullar verip, pulları geçirdiler, öz çağlarına okuwlaryny tölemäne. Şu pullar geçmän, gaýtyp şol studentler, 4-5 kursaq studentler okuwlardan kogulyp, köçede galýarlar. Ne şu wagt, şu ýagdaý Türkmenistanyň içindäki studentlaryň inatalaryna täsir edermi? Ya şular ýene de otururmy? Näme pikir edýär? Men pikirimçe şol näme ben gepleşip görýänim, ol näme studentler bilen gepleşip görýänim, şol köpçülen Türkmenistanyna gepleşen käýerler ýene şonda ýerde şol näme bilen şo bolup duran herki bolup duran zatlary bary şu harandaň öz garşysyna etip duran absurtlary etip duran zat mesela şol öňde aýtyp geçişiňizde şol bolty gatyrsaň ýene köpürek gatyrsaň bolt döwlýär şonda bizde Türkmenistanda şo bolt gatyrlyp indi şo bizde şo indi şol bolt döwüldi bizde.
Şol näme haramdan etdirýän işleri, baram absurd işleri hemme zatlar bizim üstümizden we aktivlerin üstünden aýan boldy we ýüze çykdy. Aýtjan geplerini, aýtjan geplerin ýalňyşlyklary, aýtjan zatlarynda absurd we logika ýoklugyny indi biz halka ýetirdik we bütün dünýä bu zatlar barda häzir bilýär zatlar barada. Şol näme barada bir tarihte birinci gezek şol nämede 12-nji nämede 12-nji ýanwarda Watan habarlarynda diýdi şo nämede soldatlaryň ýoglanyny barada tehnika sebäpli hafta ulagyň näsazlygy sebäpli öleni barada boyuna aldy tarihte birinji gezek. Bilşiňiz ýa-da oň ýalatlar harwalyn içinde biz harwa adam olarak we şu öz vatanymyzy söýdüğümüz üçin we şo biz daşyndan içinden habar alyp durýar. Qyynanýas, biz qyynansak da şo tergetlemezde adamlar ýogop dur, onlarça. Harby çatlanyň içinde adamlar ölüp durýar. Dedalşina bar, onuň üstüne bar, açykdan, horlukdan ölüp durýar. Etin geçegiň etini ýip durýar, nämede harby birliklerde bar. Harby birlikleri öz işlerle meşgul bolman, köşe süpürüp belki bağlara siletip hava. Başka adamdan hoşunu işletmiyorlar. Zavotlarda işletmiyorlar hava. Öz yiyecek çöpürüne kazanmak için hava. Şunun için derde bol pırnatları biz kaptanın yine şu at bol pırnatları var da hiç yaşının nämelerde Türkmen TV'lerde ve vatan havarada odatlar aytlanıp. Şunun için häzirki bol pırnatları size aytyp geçtiňiz. Bizim Russiýada ýaşaýp ýörse, bizim senterlerin aramyzda her wagtdan hawaraşdyr. Öz aramyzda näme bar o? Siýaz bar öz aramyzda, şu bolturanda bizem seretdir. Aýtyşyňyz ýaly, näde köp bizim üstünde ýokary okullardan atışlar edip durur. Pul alyp bilmänligi sebäpli. Şonuň üçin bolturanatlar, edip duranatlar, otuýlap edilen at ýok. Şu halk kısılıp geldi o näme şol ýeneden geçsek öz çağalamyz da şu ýurtlarda näme özüň görjek bolup başga diýişejek bolup gündüz okap diýji işläp belki iş şeýerlerinde ölüp durur. Olatda barda hiçlik habar berilmeýär Türkmenistanda. Ýene öz aty-eneleri bilýär olatlar barada. Şonuň üçin men fikrimçe şu biziň etken çykyşlarymyzy, biziň aýdyp berýän maglumatlarymyzy dinleýän bolsa öz halkymyz, öz halkyny ýetýän bolsa içindäki, onda men fikrimçe bu ýene atalar öz çağalar üçin birinciden aýal maşgala hökmen atyp çykmaly. Täzinde olarda instinkt bar, materinski instinkt ýypyrdatlar bar. Onu soň atatan çykmaly hava, öz çağalar üçin çıkar sebäbinde arasa çağalar var, bulýal çağalar üçin çıkar diýip men özüm nämetden oýlaýan. Sağ olun. Sağ olun. Timur. Ine bizim aýdýalar, soraýalar DNO hekimligine çykdyk. Çyk bilersiňiz, egerde siziň ýagdaýyňyz bolmasa, çärjüň hekimligine barmagyny, şäher hekimligine. Onu DNO hekimligine çykynda 24 sagatlap durun şo ýerde. Habarlaşyp durun, kim çärjüň hekimligine bardy? Soň goşulşyň şolar bilen. Bir bolun, halk pytramasyn, bir bolun. Ýöne bir haýır. Bir çykdyňmy? Ýa aýtmak ýok. Biz hemmemiz barmalylar, meselen çözmeli, bolun. Şoň üçin çykyn, ýa Berdim Muhammedow meselen çözýär, ýa-da biz tuňuna çelip gitmeli bolýar. Ýygyňyza gaýtmak ýok. Nämçip gaýtmak ýok. İksany vilayet hekimi çykyp prezidente we paly ýallaklar halka allap imsim edip ýa-da çörekler paýlap goýberler. Şöýra nan, çörek, et, gan, un etýän motoru alın. Ýöne durun. Hiç ýere gaýtmaň. Öýüňize etjek diýse, öýe elp gaýt, öýden jaň ederlerdi. Olum borcu şol. 2 ýyllap borçlaryny etmen allak geldiler. Inni şol allak galan ýa-ni wagty yetmeli şol.
Şoň üçin men diýen 4000 adam maşgala başyna 4000 manat hökümet berämeli. Sebäbi şu betbaçylyk saldy. Beýleki döwletler betbaçylyk salman öňünden berýär. Bu salan soň her maşgala 4000 manatdan beren ýagdaýynda da ulu pullar Türkmenistan üçin. Etmeli şonu. Şoň üçin Berdimuhammedow $20 bolýar adam başyna 4000 manat. $20 bolsa Türkmenistanyň içinde 2 milyon 350 min halk var. Şu 25-30 milyon dolar olacak. Bular bir günne 33 milyon manat kazanıyor. Türkmenistan'a bir günne diýmedim diýenler 50'den 75 milyon manat şeýle arsa geliyor. Bir günne gelýän pullarny ýardyny alıp halka paýlasaň, eýýän halkyň saddy maddiýa sosial maddi ýagdaýy gowlaşýar. Türkmenistanyň hökümeti halkyň sosial maddi ýagdaýyny çözmekde birinji şoň wezipesi. Näçe şo neden o? Näçe her maşgala paýlanok? Men 2 milyon 350 min adama diýsem, maşgala başy bolanlar, şolaryň ýardam bolanok. 900 min adam bolýar. 18 milyon manat gerek, dolar gerek. Goý 20 bolsun, goý 25 bolsun. Köpüm gerek eken. Bir gerek bir ömrüne paýladym halka. Uğurlap milyardlar Ahmet Çalık bilen Türkmenistan tozdurup ýör. Eýýem içinde uğurlap ýa-da da inni Afganistana liniya elektroperedaç gurup 500 min manatlyk dolarlyk zady, pardon 500 milyon dolarlyk zady 2-3 milyarda galdyryp, ýani 5-6 galdyryp şoýdan şo tapawuny Ahmet Çalykdan uğurlap etdi. Ol milyarddan gurulmady. 25 milyon halka paýlaýda. Ol halk geňeşini ýanky, pardon, hukukçuluk geňeşini geçirip halky gorkanyndan bir jest, bir edermen bir hereket halk üçin. Men şoň üçin terörist diýen şo. Hemme zat diýe öz halkyny näçe gyzyp bilse. Men pikirimçe şu arkasynaky, şu gulugyndan çekip oýnap duran Hramow oynap durduğun pilleden işlemi. Türkmenistan'ın prezidenti bir saattan köp ayağına dokunmak. Yanlış oluyor. Ol bedeni gutordu, ol fizik taydan öz wezipesini yerine ýetirmäne mümkinçiligi ýok. Hiç kim görlen o. Ine şoň üçin ol çykýar, görünýär, ýa-da öýüne, ejetiniň öýüne täze video ýapýar, ýa-da ýatan ýerine. Kabinet ministri gelýär 30-40 min çıkış edýär-de gidýär. Boldy. Köp ýerlerde öz vanygyny bolýar. Başaran okmy? Başga birine ýol. Şu kabinet ministrde ormasalar baýlara bir işini bolýar. Halk bilen bolsunlar. Beş şolar mümkinçilik. Gorkýa. Şolar bermäni gorkýa, täze şolar galyp, awraya galyp, ertel kubuna halk diňe şoň wagtynda durady, meni götmede diýip gorkýar. Ine şu ýaly nädeýin bir ol bolýara piýaka bir mikrop sana ýanyşýan şunu hiç aýyp bolanok. Şu ýaly şulardan hökümete ýanyşdygyny şunu aýyp bolanok. Hemme zady basyp alyp, hemme ýerdäki wezipeler basyp alyp hökümeti saklapdy. Türkmenistan saklapdy. Halky şeýle saklapdy. Halk saklap bolmaýar. Şonuň üçin biz Türkmen halkynyň kimdigini şu haramlardan görkezmeli. Türkmen halky indi düýün kıýanlar. Gorkanok. Men düýün gürleşdim. Bu oğlanlar gatymyat. Bular aýdýar öljek diýär. Şoýra baryp men aeroportda men öljek diýär. Şu prezidentiň şu bolşuny görüp şeýle bir begenýän, men şu bar gören azaplarym, men doğun arnaşlarym şu rejim üçin ölüp gidenleriň nakonyesta arat men alyp bilýänme gowmet başlady. Men öljek diýär şoýra. Ölmek gerekdir. Kanun bozmak gerekir. Havos döretmek gerekir. Uruşmak gerekir. Haýyş. Kanun zatına ýöreli. Biz köpelmeli, biz köplük bilen almaly. Köplük bilen çykanda da Türkmenistanyň prezidenti Afrikanyň dişini ýüzlendirdi. Şu dişinden köwlep çykaryp getirip Türkmenistanyna
merkezde ulu ekranlar koyup bütün dünyaya yaradıp diktatör Türkmen halkı nähil vaspitat edip nähil cezasını berýär görküyor. O näme etmeli? Türkmenistan'a gaýdyp diktatör döwlet bolmaly ýaly. Seýdim, Fransa öz padşahynyň kellesini sentrda, ýani Parijda çapdy. Näme etdi şonu? Padşahynyň aýalynyň ýeni bir kuştany adamı gaýdyp şu ýaly dürümedi. Konstitusiýa bolup başlady. Adam gymmatlara galyp başlady. Bir topardatlar ýükläp başlady. Fransa gaýdyp şu günlere gelýän boldy. Sebäbi şol ýa-ni toçka şolara şol waka kelletme berilýär. Bilen bir gerek diktator turup onu kanun esasyna cezasyny berip eger Türkmen halky ölüm cezasy berýän bolsa, ölüm cezasy ýok ömürlük türme bolsa, ömürlük türme ýöne parahatly adalet bolmaly. Bütün dünya görkezmeli. Biz gorkamda, biz alжyramda, biz adaletli çözüp bilýän adamlar diýip. Biz özümizde gurulmaz yetken adamlar diýip görkezmeli. Biz Türkmenistanyň prezidenti ýaly gorkakdan däl. Biz hakyky da, hakyky türkmen da. Biz durmaly ýerine diýip görkezmeli. Hormatly watandaşlar, biz şunun bilen öz efirimizi gutorýar. Ýene bir ýerek ýatlaýan 15-nji ýanwar Türkmenistan halkynyň we Türkmenistan döwletiniň taryhy çatrygy. Ya biz beýle gidip, ya biz dogry gidip. Şu ýerde test hemmäde. Türkmenistanyň terroristine Berdimuhamedowa test, Türkmenistanyň terroristini goýulýan, hukukoryan gurmalaryna test, Türkmenistan halkyna test, Türkmenistanyň opozisiýasyna test, Türkmenistanyň opozisiýasyna garşy görüşüp berýän bir topar agentler we şonuň siýasatyny alyp barýanlary da test. Haçan da size diýseler, siz Gazakistan ýaly boljak bolýanmy? Biz Gazakistan ýaly mert adamlar boljak bolýar. Biz magazynlary ýaryp bir kanşyk etjek adamlar bolamyk. Biz Gazakistan ýaly başda galyp 3 günler professorun esasyna Nazarbayew aýran halk boljak bolýar. Ondan soň Putin bilen Tokayev ýürüýte brigadalaryny atyp, şul gidip ýören hereketi başga tarapa akydyp, paraxorluk edip, maradyorluk edip, hereketi ýatyryp, onuň üstüne goşun ýerip urýan edesimiz gelýär. Biz onu eden-de, halk onu eden-o. Onu hökümet etdi. Ine şonuň üçin Berdimuhamedow şu bizim hereketimizi beýleki Tokayew ýaly başga tarapa akytjak bolup provokasiýa eder. Ine şolar Gazakistan edýärler. Biz Gazakistan edende-o. Biz Gazakistanyň gowy günlerini ýanky edýär. O bolsa Gazakistanyň erwet günlerini geçirjek bolup, halka atjak bolup, halky gynajak bolup, köýneden edýän terrorist. Biz şonu bilmeliler. Şoň üçin diňe parahat ýolda provokasiýa gördükmi, tutup özümüz polisiýa tapşyrmaly. Polisiýaň dokument bar ýa, polisiýaň özü bolsa, şonu video düşürüp bütün dünýä paýlaşýar, özleri dururlar. Sebäbi bütün dünýä eýen bilýär. Her hereketimizi videolar paýlaşyp bütün dünýä ýaratmaly. Onu bulup gorkurlar. Paraxorlar nämeden gorkýar? Diktatorlar nämeden gorkýar? Diktatorlar esasy gorkýan zady bütün dünýäde informasiýa ýaýrata şondan gorkýarlar. Şoň üçin hormatly watandaşlar, biz hiç zatdan gorkmalylar. Biz diňe öňe gitmeli. Timur meni eşitýärmi? O eşitýän o. Indi biz öz efirimizi guturup gelýär. Sizden bir zat goşup aýtsaňyz, şu bizim efirimizde sebäbi ine biz tizden nesip bolsa efirimizi gutururuz. Size söz berýän, siz bir öz pikirinizi aýtsaňyz, ine olmaýaşy ýertir ýetip gelýär. Timur Serkerde, men DVT hereketi, DVT aktivistleri, beýlek aktivistler biz A harpdan ya harpına çelli hemme dağıtları edip düşündürüp gelýärdik. Halkymyza hemme dağıtları ýanky çeýnäp berdik. Gurumçylyk işlerini hemme dağıtları düşündürüp berdik. Inni topy halkymyza geçirýär, halkymyzdan biz hereketler alýar. Inni size söz berýän, sizem halka berjek netiýatyňyz, maslahatyňyz, arzuwlaryňyz bolsa aýdylarsyn.
Sağ olun söz verdiğiniz için. Aziz halkım, aziz vatandaşlarım, bizim de şu Toçkavi nevazrat ediyor. Şol hayvan Berdimuhamedov, Kurbanlı Berdimuhamedov şu boltu kısıp indi şu bolt indi büyüldü. İndi Türk bizde iki yol var. Bir yola şu Haram Dağı'nın yolunu yürümek ve bütün ömrümüzü yüzlerce yıllap icir çekilmek. İkinci yolumuz olsa demokratический путем, şu demokratik yağdayda şol öz protestlerimiz bilen, öz nägilliklerimiz bilen, öz halk hukukumuzu talep edip şol prezidentimizi ayırsak ve demokratik olarak şu öz adamımızı koyup bilsek ve onun sonunda bizim geleceğimizin var, yakıtı geleceğimiz var ve Türkmenistan'ı güllep üstürmene bizim emmi taraflayın bizim yağdayımız bolar. Yine häzirki wagtda näme görýäs? Häzirki wagtda bizi kısıp 37 yıllarça bizi kısıp gezdiler ama hökümet sisteması halkın karşısına işledi. Indi halk garip kalıp imene zat tapman doka. Çağaları başar yurtlarda horut çekeka. Yeniden 10. yanvarda çıkış edip bu halkı näme etmeli? Kısmalı hava, öldürmeli hava. Şoları gölgulak olmalı, başka yurtlu vilayetleri yapmalı. Şu etken zatları yeniden şu absürt işler hava. Yeniden şu halkın karşısına öz yalaklarını iteri otir hava. Şimdi olargan vakt geldi. Köpse ol men belki düşündüm arası adamlar var. Olaram bize telefon ettiler hava. Şöyle halk kalsa şu halkı biz kollayacak derdinde bizim şol etken absürt işlerine Kur'an Gülbedi Muhammedov'un Türkmenistan'da ettiren oyunlarına zaten bizim cevap bilemiz yok. Bizim çağlamızın tüyden zor başlar. Bizim öz kabinetlerimizde urup başlar. Şunun için bizim onun atlı isteğimiz yok. Bizim halkın tarafında deyip bize bugün 3-4 kedek telefon geldi. Ayttılar. Şu halk çıksa böyle deyip o. Yine bir iki adam çıkmalı zaten. Köpçüklük hem yerden Türkmenistan'ın var 5 vilayet 5 toğun 5 vilayetinin adamı çıkmalı. Birini oldap, birini silap, Türkmençilik edip arası hareket etmeli hava. Bir kanallara koşulman, elleriniz yarak alman hava. Kazakistan'da bulanlatları aytalaman, arası hareket edip nesip boza şol näme indi 10. yanvarda bileşikte çıksak bu haramdada açıp gider dip etkenmen. Sağ olun. Sağ olun köp. Yine Türkmenistan'dan haber geldi. Türkmenistan'da MHM ve polis kulluğu bizim halkımız go'lýar. Korkman halkımız çıksın, bizim arkasında duracak deyip aylayanlar. Şunun içinde pulunu, vezipe, parakolu satılan adamlar elbette var. Halkın içinde yani. Yönü onun içinde sizi olacak adamlar vardır. Yardımdan çıkanlar. Şunun için hiç sattan korkmalı, kanunları bozma. Siz köçe çıkıp öz haklarınızı almana, yürüyüşler etmeyene, uyuşmayana hakkınız var. O konstitusiyada yani. Şunun için hiç sattan korkmalı. Beyleki organlar, kanunlar bozayan olsa yüzlerine basma etmeli. Hakkınız yok. Siz saklamada hakları yok. Sizi bırak etmeyene de hakları yok. Eğer de bir yeri saklaysalar, sizi katil etse o meşrutkudun köp saklap bilmeyene hakları yoktur. O sette seyredin. 10 sutka, 2 sutka, 5 sutka, 15 sutka saklan ya. Çık yarım onu gönül protestil hakkı diye. Din cemalarına maşgalatdan görmek gönül protestil hakkı diye. Yine olur. Haklarını bildirmez. Sebebi halk konstitusiyanı Türkmenistan'ın içinde yürütmeli adam. Biz şu cevapkarşılığı almadık. Yine bolup geçýärler. Konsul üstümüzden gülýär. Bizim paralyk bizi adam hatalyny görmedik. Görmän 3,5 ming dolardan 10 ming dolar çeldi. Onun ucunda Raşit Mereden verýär. Raşit Mereden fedil edip yine Kırgızstan'da
Yani Oğuzlar'ın Istiklal diyen Oğuzlar'da 150 milyona nimeler al, şöyle pensiya barcak bol. Yönü biz onu o yerden tapas. Görüyor musun? Bolyalatlar sebebi öz haklarını gidirdik. Biz konstitusiyanın bağırdığını unuttuk. Biz konstitusiyanın yürüdülmegini Türkmenistan'ın içinde talep edemiyor. Biz talep etmeli. Onunla durmuş. Baktı var. Onunla durmuş. Anık var. Adaletli var. Şunun için adaletliğe men sizi çağırıyor. Öz vatanını düzeltmeli. Öz vatanını biz düzeltmeli. Hiç kim düzeltmeli. Berdi Muhammed'e ünsüyorum. Neyme diye. Dine yapmalı, çağrı görmeli, çeklendirmeli, kısmalı, daşından getirmeli. Novattan daşarı yağday diye. Kaçanla halk uyuşup başladı. Kaçanla kanunlar işler başladı. Novattan daşarı yağday diye. Firhat bulun. Kaçanla halk daşından öyüne kaytacak olsa firhat bulun, firketleri yapın. Novattan daşarı yağday. Ol çekip kellesi gidip duruyor yani şunu. Psihik taydan yaramaz. Onun diyana atlar yani. Halk uyga çıkacak olsa o novattan daşar mı? O edir senin novatın, edir senin çözmeli rahatların ol. Giyece bunu. Şunu daşınına koyma. Yine bana yanca vatandaşımız can etti. Men geldim İstanbul'a yaşamanın yerim yok. İmen çörüm yok. Men efiri bu turup şun problemini çözmeli. Men prezident değil mi? Men rayet hükmünde men öz rayetdaşımın problemini çözecek. Ine siz yolbaşı, azatlığı, konstitusiyanı kepillemeli adam, saklamalı adam, siz şular, yani öz kanunlarını size bereniz yok. Öz azatlıklarını iyini alt başlatalar, novattan daşar yağday, etkerler, terhak olun. İdiot. Başka diğer de adam yok. Şu kanunu bilenler mi şunu? Üretmeli şunu. Gitara çalanın akortları bilen o. Yolbaşılık olanlar konstitusiyanı bilen o. Yolbaşılık yani dolandırılma Türkmenistan'ı. Şunu üretmeli, şunu teyden birinci klasa eltip barlak görmeli. Şu birinci klasa okabiliyor mi? Bilim almıyor mi? İyeti kunna 10-15 yıldan şu yolbaşı bolup biliyor deyip şunu bağırlatma değil adamlar. Şunu bağırladın şunu keserini. Bir keserli olayan olsa bizim köçer çıkıp bunu alcırayan olsa onu bilmeye doğru. Keserli adam yolbaşı koymadı. Hormatly vatandaşlar, ertel 15 yanlar. Sizden haýyş edýän. Şu videoňy görýänler. Egerde mümkinçilik bolmasa, şu videoňy kesip, ýani 1 minutdan geçirmän, 2 minutdan geçirmän TikTok, imo, hem ýerde paýlaşyp Türkmenistanyna kerki çerçeli etsin. Hemme bolsun. Dime şu videoňy hemme videolar. Halkymyza bilimler berýän, halkymyzyň kirletini açýan, halkymyza kömek bilen video bolsa paýlaşyp. Şunun bilen biz efirimizi gutarýar, sizin hemmäňize köp taňyr gatyn. Bizi ýyranlar, bizi dinler, bizi tanqid edip, bizi ýol goýanyň üçin köp taňyr gatyn. Sag bolun, vatandaşlar.